Sana köp saworlar ya. Kän adamın yüzüne yığılıştı öğrettim. Awal. Hakikatleri men öýkeleýärmi düşündüm da. Yani menin kendim kariyeram gözüme tıplama. Gayratı kariyeran yapaylı. Yo yapacak yani. Tamam İngiliz tapacak da. Çok şeyle para ine. Devam ediyor. Ama öyle. Hani Arkayı ağırlaşıyor. nime indi prosta bir ayrıca hinnetler da. Yaki. Yo. Yaki. Aydan dinletleri. Çekin elinizi. Bir madayetlerinizi bizi. Prosta hani dinlenir. Prosta bu bir asım bırakın. İyi var haken. Emmedat yer ve yer. Business bilin ağam. Ha? Bilin ki business. Man kan business'tan hemen. Sana oturacağım bakayım. Arşın. Bunu gidiverecek. Direkt gel. Öngüre gel. Ertin edip azı neftadı. Ya şu production bilen bu zeminini. Gatulu soysa ulu. Ava. Mağdur. Gatulu katya savur. Bu şey. Bar aladam yaptın çıkar. Eğer doğru serial görünüyor. Serial oturdum. Mağdur. Restore temolundan sonra. Dönün. Daha hiç oğluyla yılır durmalı. Ertin edip azı irak yatıp. İrak'ım turup yürümeli. Ukuyun gitmeli. Yolum yardı. Bir sözüne ne mi demeli? Ha bu tuyum. Evet oğluyla. Bratişka. Hadi. Ya yana. Yine kamera operatör oluyor. Aslında bir de operatör geldi, kameralar eline verildi, düşürdü, kamera yerine aldılar, kayıttı. Bıçağın yine, peyin. Buraya ha? 3 tane spişka karopka. Häzir meni ütködýär. Haýtynda badyň bilmeli. Seredip durýar ütködýär, haýtynda badyň bilmeli. Sen ellemek bolanok, diňe seredýär. Birinji, ikinji, üçünji diýär bol. Öyle. Şton pady wagt diýärmi? Ya şu içine atlayın takmalı. Ha, prosto ýöne koýýar. Böyle. Bilýär dämi? Böyle. Seyredeyim ilk koydum. Göz aýyrma oturma, göz seredip. Ha böyle. Bol düşünipmi? Ne? Şu haýtynda dur. Birinjide boldy. Elde şey etmek bolanok. Bir iki üçte ýaşaýar. Ne şey etmek deňmek bolýar, näle şert şu. Birinji ýerekde bilse, şu Dyson palisos alyp berýär. Böyle. Ne diyorum çantırya kara. Benim kim çatırı yaşamadırım. Bilerek canım. Ha. Tayin mi? Aa. Şuna doğru ha? Oldu. Haydi. Şu yankı spiçkalı. Aa. Birinci. Ne? Точно? Hava. Çalıştın gerek. Çalışmak. Dur şu an neydi doğru? Yine. Şunu da. Aa. Şuna doğru ha? Bunu sürecek. Yeni bir papetka ver ya. Sonra deneme verecek kalır. Bir Dyson palisos alma store'dan alıp ver yani sana. Doğru da demin sürecek veredin. Haydi ne doğru? Şunu da. Tienes degdin şu an? İyi. Düzgün istediğin dedin şu anda. Böyle. Degmek bu nokta. Şunu da. Şuna doğru. Sen var ya, şunu ne de başın. Ne mi? Şeyden de var. Çok tadı var. Tırttı. Bu boşa kene. O boş da. Degmek kadağın mı yana şu an için? Can bilmediler şu an için. Ağzımda tiyamı. Çıkışı kımı. Ağzıma çıktı ayarına. Barlı neme yana yitirdin sen. Alma store'dan alma. Yine mehman dostlar yeni bir gedek sekretine görkezip ýatdasyn beri alma store'da tutuş fevral aýyna nitip bolsa ähli çyholary gow ardandyş, ýagny 13, 14-nji iPhone'lara 30%, 15-nji iPhone'lara 20%, 16-njy iPhone'lara bolsa 10% skidka. Diňe fevral aýy. Alma store arkaç 0-njy gatda besi garaşýar. We alma store'da görýän ähli haritlarynda
10% skitka ılan edilýär, ýöne näme diýär? Gelýär, Gonç Milan adyndan ýer, ýagny Gonç Milan adly promokod goýdular. Almastoryň ady girişgärleri sawazyn aýdýan, şoň üçin arkaň gelýär. Üstünni haryda 10% skitka meň adym bilen gelseňiz. Quvonç mele. Durro, gelin de oy. Diýdiň, Böyle. bar skitka o. Fevral aýdalar bu adam. Fevral da. Iň soňky oýnýar, soň sekretini paýlaşýar. Öýsürdinde, seret, seredin dostlar. Şuna dur. Me, ya bununla durma. Onu Şuna seyret görýändem. Bir-birden et görüp kadar taň. Dostlarıma da min sorar ýaly. Aydın dur. Şuna durma. Toşna. Dinleyin sözleri. Aydın mı padva? Padwahony Şunda tutuşumda var dostlar. Kim bildimi bilmedimi özüňizde bilip goýun. Padwahy aýtjak däl. Jaň sawon Almastorda bizde garaşýas. Ne aytmaňy? Aýtma. Onu kaçtı. Üçten boşa. Bilelim ne batırdın ne? Ha? Dur can geliyor. Evet. Bugün men Şemşat ejemiň gelinini çağırdım. Kaka tarapına her dialekt öde hangine yüzlenýär. Bacı diye, apa diye, biz Göktepe tarap öz kakalarının doğanlarına ece kaka deyip yüzlenýär. Yani adını tutýar, idinden hem ece sözünü oşşar. Plan ecem, plan kakam. Kakamın doğanlarına sowgatlaryny taýýarladym. Indi etiketkelerini ýelmäli. Meniň üýtgeşik dünýä gelinejem mady. Ýöne gynansak da indi aramyzda ýok. Ýöne ýerine Jim Gülnabat geldi. Bahana bilen generalny ubork etdim. Elbetde çopan marketden bazarladym. Şeýle de çopan toý hyzmatlaryny kömege çağırdım. Ýöne özümem boşa turmadym. Köp zatlary özüm taýýarladym. Haýsy zatlary taýýarlanymy indiki videolarymda paýlaşarym. Çopan toý hyzmatlarynyň powary üýtgeşik şow hem görkezdi. Tagamlaryny iýip doýar ýaly däl. Bu sapar menyuny biraz üýtgetdim. Üýtgeşik salatlary, üýtgeşik tagamlary bişirdim. Tagamlaryny iýip doýar ýaly däl. Mihmanlar garşylaşymy, olara beren sowgatlaryny nähil oturanlydy. Indiki videolarymda hökman görünmelerin, olaryň hemmesi bir video sığmady. Adamçylyk birden çağırmadyk mihmanym gelýän ýagdaýynda da sowgat taýýarladym. Men sowgat bermegi gaty gowurýan. Esasy zat şol adam şoňa münasip bolmaly. İnternette onlar hatta yüzler ýaly satýan akawundanma, pulma satýan akawundanma. Näme üçin men iňinden şular saýladym. Bada da figurasyny. Ene gyýy diýip şuňa diýýär. Bolony näme öýdäki dogony, bolony näme? Men elbet et bilen näme ok men. Aýallygym ökümine seretýän. Men aýallygym ýokda. Aýallygym ýok. Men şeýle ol kimsin ýan onu? İlle aýallygyny men öz aýallygym ýalak görýän. Şuňamy? İçinde vardı gördüm dördürüm kaşlı Kallardım içinde fayladım tüydüm seni Karavul kalım aşk uydurma beni Ey karavul kalım aşk uydurma beni Doğamın içinde fayladım tüydüm seni Karavul kalım aşk uydurma beni Ey
Öz doğanın ulenmi? Men size müsaade vermem ol. Dümse isteyen dışında. Onun doğanın derdi ne falan yaparsan onun şeyi. Diyor da doğan saçmalık aramızda hiç taş yok. Bolya yorun da suat. Ya men söyle ya on söyle. Yok. Baya. Ben on tane. Bak, bu sayladım.